Allahu ekber, Allahu ekber. Ahir zaman geler. Ey yaranlar, musulmanlar, bir gün ahir zaman geler. Kuhu kap dağından aşıp, Deccal oldum, rovan geler. Uşbu dünyadan geçenler, hakkın şerabını içenler, atasıyga yaş beçeler, su götürüp, rovan geler. Hudaýymyň rahmeti diýip, hak buyrugyny kılmadı diýip, seher Hudaga ýygylan diýip, 8 behişt huwan geler. Ümmatlara şefkati diýip, Muhammedin ümmaty diýip, uçma üçre giýiriňler diýip, Hudaýymdan ferman geler. Jahandan ötdi ne janlar, munna kalıp hayır ihsanlar. Ey yaranlar, musulmanlar, anna tağtırovan geler. Maltım uli, hayrat etsen, garipler göğnünü alsan, pul sırattan ötenden son, munna bergen gurvan geler.